täliminin yaş yıldızları. Avadan halmeyadvadan kızıklı sahne arkaları. Hemmesi ve ondan hem köpüsü az vaqtdan yekşenle soğudunna. Her hepdenin renkli täzeliklerini özüne jemleýän ýekşembe soğudunyň adyndan ähliňize salam. Ýaýlymyň başynda sunugat älemindäki täzelikler bilen gysgaça tanyşyp bolalım. Sunugat älemi ýene renkli hepden izagalardy. Geçen hepde sunugat äleminde näme täzelikler bolluka? Renkli hepdämiziň başyny bu gezekim Resul Sahadow bilen başlaýas. Resul Sahadow'dan canlı sesli Ovadan cover. Basman uçalı, bulutlar geçerli, yağış bolup düşerli. Firyoza hem täzelikler bilen geçen hepdämizi öz renkini oşupdyr. Firyozadan bilen dowam edýär. Baka Media Show'dan bulanmyjak. Almasak gözel yine seni, aklını yitiren deli kimin? Inanmasan gel görüçümi. Elimde olsa yıkatmazım mi? Altın akışını yiyorum, bende olsa koy vermezdim seni. Güneş var, kelle bulunmayacak, yıkılsa kurulmayacak. Vaatler var bizim aramızda, kelle bulunmayacak, yıkılsa kurulmayacak. Vaatler var bizim aramızda. İnniki duedimiz bolsa Rowşen ve Twist'ten düşdüň ödümden. Seni bağışlasamından silemar nödüm, seni ip uruyan yüreğim yoğun yaşlı. Götürdü barını, huşuma haktım, tapamak anımız yalan. Sonra vaka ödümünden yan, tamam, son kudural var mena soğuyan. Aydanım veli, düşünemak, şu gedere bağışlı men senin onyan. Düştün gözümden, yüreğime kız bulup neyirde. Yanmıştın kör bulup gitmedi mana, bitmedi mana. Seýendi mana senin dilin bar ýamy. Sizin üçin taýarlanan gyzykly soralar we sahna arkalary. Geçen günlerimizde yaş aydımçı Oraz Hekiýewiň täze klipiniň backstage'ine mihman bolduk ve gyzykly pursatlar şekile geçirdik. Klip pursatyna Oraz Hekiýew şeýle soralar berdik. Bugünler näme täzelik edýäňiz? Täzelik ýakynda täze klip çykdy, täze aýdym bolsa ras bolmaýan. Täze bäşimden gara aşağıdan neme adaptör diýip işledi. Klipini nereden geldik en klip. Iň gorkýan haýwanyňyz näme? Gorkýan haýwanyň ýoklar. Ýylan, sonra Telefonuňyza gelen soňky SMS okap bilersiňizmi? Geldim. Nerede? Aybarıya geldim SMS. Sizi iň köp kim güldürýär? Köp kim güldürýär? Iň halayan ýysyňyz? Bizimni halayan. Özüňizde halayan we halamayan häsiýetleriniz? Özüme halayan adamy hiç ýokdyk bilemem. Halayan adam uğrun tapsan, onu tapabilirsin. Gelecekteki maksadyňyz näme? Bu dereceleri etmek için, halkın içinde hizmet etmek için. Marka yoli, hemmelerin hevesi, sevdanın täze yoli, ne sayladım onu. Marka yoli. Türkmenistan'a ilkinci marka yoli.
Modadan galma, oda diýen, owadan ýaşa. Geçen günlerimizde yaş aydımçılarımızdan biri olan Seydullah'ın täze klipinin backstage'ini şeýle şekilde geçirdik. Klip pursadyny yaş aydımçymyz bilen şeýle söhbetdeşlik gurnadyk. Bugünler näme täzelik edýäňiz? Bunlar täze klipler. Turuş studiýadan düşer. Günlük tertiňiz barada aýdyp beräýseňiz. Günlük tertip. Bununla yerden turýan. Maşgalanma, çağıran sadece gitýän. Ondan oýadym işe gidýän. İşleýän. Tamam studiýa ýene. Iň gowy görýän ýa-da köplenýän stikeriniz. Gülýän stikerler köplenýän. Oýadym biraz şadýan olam. Yani rusny zatlar goýamak. Bizimizde ütgüdesiňiz gelýän zat bahamy? Ýok. Gerçeklikde näme nimen görýäňiz? Şol syrjagy, malakojuk, çörejuk. Marka yoli Hemmelerin hevesi Sevdanın täze yoli Ne sayladım onu Marka yoli Türkmenistan'na ilkinci marka yoli. Modadan galma, oda diýen, owadan ýaşa. Geçen günlerimizde yıllık aydımçılarımızdan biri olan Avadan Halmiyadovanyň täze klipinin sahna arkasynda mehman boldyk we kızykly pursatlary sizin üçin şekile geçirdik. Elbette şekile geçiriş pursatyny ýollaşyp sapar hem gollap berýär ýyldızmyzy. Jüýtlerimiz bilen klipden soňra biraz kızykly söhbetdeşlik gurnadyk we şeýle sowallar berdik. Bir gün turaňyzda 2110-njy ýylda oýanan bolsaňyz, Google açyp nämen gözlediriňiz? Goýçulukmy näme boldy diýip soraýmazak bilemokda. Kontaktyňyzda bir-biriňizi kim diýip belläýäňiz? Çynyň aýtmalym nişdaýda. Balym diýip belläňim mende. Men bolsa abyşna adym mella goýdy etýän. Men kan aýtdym bitgeden. Ýok. Adym goýdy. Okuwçy döwrüňizde nähil çağadyňyz? Mene goýja edepli dinleýärdim. Ulular dinleýärdim. Gülýän çağadyk ne? Послушнjа. Iň gowy daşary ýurdaýdym şeňiz. Çünkü Ariana Grande. Bugün kan aýtdym aýdýan. Beyoncé, Ariana Grande. Sen kama? Sen nemeler goýarýan aýtýan ha? Azeridatlar goýarýan. Yok. Benim mesela dinleyen Ed Sheeran dinleýär, meselem Can, Imagine Dragons dinleýär. Aydym we klip barada nämeler aýdyp bilersiňiz? Şol aýdym mara goýja biraz gussal biraz hasratlaýdym, aýralyk aýdymy. Enne undal hemme bolan zatlary ýalňyşyklar unudaly, ýene bile bolaly sevgimiz öçenok diýen ýaljak näme temada. Aydymgyň durmuşyňyz bilen bagly ýeri barmy? Ýok, durmuşym bilen bagly ýöne köp kişiň ýüregine ýakyn bolar diýip men ananýan. Söýýänler bir ýerine gowuşmaly, şoň üçin bir goýja ýürege ýakyn aýdym bolar. Wapşete menem sana sora bereýin-de. Şu biz klip zat düşýän ýerimiz nerden bilýäňiz? Kimden habar alýaňyz siz? Kim aýdýar? Şu sagatdan habarym var, şu wagtlara. Siziň syryňyzy açmaly. Aýdyp oturmaň gideli. Sağ olun. Ýaýlymyzyň bu gezekki sany hem